Ayvaz Efendi, siz endi mine 2015 yılının yaz ayından yalışmasak Tatar Radyosu'nun baş müharriri bulup işley başladınız. Resmi ravişte tügel datısını özünüz aytırsiz indi. Bu indi bu nesege beyle idi. Çünkü yani manga kadar işlegen baş müharrirde pensiyaga kite turgan, layıklı yılga kite turgan kişi tügel idi kebek. Tügel etsek zatlar bilen mart ortası dip. Bilgilik biz anayman olmaz. Tagirbeş Mirgayazov benim taraftan bir hürmet etilgen hem bizim Tatar Radyosu için bir köp güç tükken Tatar Radyosu için gülmen Tatar Radyosu söyley başlarından beri 14 yıl boyu alın bilen birge bargan hem 10 yıl jetekçilik etken kişiге men bik zor rahmetlemen. Çünkü mene bugünkü kündäge Tatar Radyosu'nun oňuşlary, anyň şilter bularak bar Reseyge dan kazanığı bu artık elege şahıs arkasında gana. Ol bik oňuşly model saylap, şu model bilen idare etdi. Şu modelini kullanıp. Hem min de nätte ol jetekçilik bolganda, ol jetekçilik etkende DJ bulup eleken kişi. Bartik onun tarafından belki özün ýaňa ülkede sınav kararı. Yani özü tilep gitti. Özü tilep. Mine senin kilöne nereden sezdiler indi hazır? Birinci iş etip sen nersege özgariş kirttin diýmesen, hali kirmedin özgariş kireşekmi? Bu günde wagt bilen karaganda men yarty ay tiresi şu wazifada işlewim, lekin onlarga kerek yarty ay içinde taglaryny köçürüp bolmay. Şuway da äli günde menim Avrata Barazını radioga karata güzellawym bar. Hem şu güzellaw boýunça men bardyk hazır adımlar, kiçkine adımlar ýasap, her bir ülkege aýryp toktalyp şu adımlaryny özüm görgençe üz formatında özgertip hem ýakşyrtyrga degen maksat koydum. Lekin onlara kerek men tulysynça radiony özgertem, ýaňartam degen söz tugul. Bu bardyk elekege bik ýakşy aýtylgan söz bar. Egerde näseler ýakşy işleýär eken, sen onu kagylma. Egerde nidir özgerişler kerek eken, bu şeratlarına sen özgerte alasyň. Tanqidçileriniň sorawlaryny belgitlemin diýen. Çünki internetde bitinde maňarça tanqid ýaňgarady. Tatar tilinin kullanılışı, sözler eğitimi, Rusça sözler köp kullanılıyor deyip Tatar Radyosu'nda deyip eğitip geldiler maňarça. Bu problemlerge sen ihtibar etjeksinmi? Hem nindi süýlem köbrek üstünlükli bulaşak alga taba? DJ'lar şoluk kalamy? Tanqidçiler diýsiniz, nime? Kimler o? Men şunu bilesim kile. Elge kişiler Tatar tilin naplap öýrengen professorlar, okutyşylarmy? Elle ise gady gündelik aralaşatılgan Tatar tilinde aralaşaşylarmy? Iň birinçi şeratda Tatar Radyosu'nun tamaşaçysı, ol da bolsa Tatar tilin gady etip kullanıp süýleşýär kişi. Hem ona barlyk nişkeliklerini, barlyk Tatar tilinin zakonçylyklaryny hem dürüst süýlem bilen süýlegende bir edebi tilde süýlegende olany kabul etmeýär. Bizge iň muhimy tanawşyga ýakyn bolup. Tatar tili bu günde özünün ýaňa türlü formasyny aldy. Özünün mene gün kuriş aralaşy formasyny aldy. Hem min elege gün kuriş aralaşy formasyndagy gaýbir alınma sözler, gaýbir slangylar Tatar tiline uzur ziyan sala dip uýlamam. Çünki garaga kerek. Tokay tili bar hazırky gündelik til. Sen bunu köpmegen etelesen de özgerte almaýsan. Hem bardyk biz zor hatalar ýasamyşa, zor özgerişler kiritmeýe Tatar tiline, şuşy tilde tınlawşy anlagan tilde süýlewimiz gine möhim. Köpmi sizin auditoriýa mene Tatar milleti diýgende? 2 milyon. 2 milyon Tatar. Bu iseplewler. Rossiýa köleminde? Rossiýa köleminde, dünýä köleminde internetde bar biz şilter. Sizin ihtibar qaysi auditoriýaga ýöneleşek? Çünki hazır birneçe radio stansiýa bar, radio bar Tatarstanda. Hem mene bu radio stansiýalaryň köbeýüwi sizge şenlikde täsir etemi? Konkurentlarynyň buluwy ul bary faýdaga gana. Ämine indi nindi auditoriýaga diýip sorawaňa men bulay diýip jogap berermin. Bizim bar aýrym portret, aýrym tanlawşy portreti, ime. Elege tanlawşy portreti tüzülgende anyň bütün kızykçylary elege tanlawşynyň gün
күреші барысы да исәпкә алына. Күңел ачу радиостанциясы һәм иң беренче чиратта ул булып кала бирәбез.